Yetkinçek barada ilkinci enata gelen taş töwerekden signallar barada gurrun edeliyor. Sizin bilen gurrunda şolyan şahir oylap tapıcı Oğulbek Saparova. Şu yetkinci 15-16 yaşap uğrar boli kıybat görünüşünde mi, näil görünüşte dağın qarınlaşdan ya da onun daşraqlardan bir hiljek signallar sizin oslamadık yerinizden çağağınız barıdı signallar gelip uğrar. Men size diyecek gel şoňa ınanyň deyip. Yönü ünsüzem bolmaň. Şo signallara. Eger ünsüz bolsaňyz, ýalňyşarsaňyz. Men size ynanyň diýemek, ýene gaýtalap aýdýan. Ýöne şo signallar gelip ugradymy? Şo mesele boýunça çağaňyzyň kontrollygy elden bermeň. Ynanyň çağaňyzy ýöne çağaňyzyň üstünden şol gelen signal boýunça näme mesele boýunça signal gelen bolsa ýa-da gep gurrun gelen bolsa çağaňyzy şo mesele boýunça çağaňyzdan gözüňizi aýyrma. Aýyrsaňyz ýalňyşarsyňyz. Şol ilkinji çağaňyz baradaky gelen signal enatanyň şeýle bir ýüregine bir agyr degýä boli heýde men çağam şonu edermi diýip enata pikir etýärde. Ýöne özüňiz bilýäňizde oslarda bir nakıl barda ýa-da türkmende de bar. Ot diye tüssesiz bolmaz diýär-de. ýa-da tüssesiz ot bolmaz diýär. Şoň ýaldyrak da ne dymy biz agnya. Nähili şo signallar gelip ugranyň ýene gaýtalap aýdýan çağaňyzy gözden talmaň, ünsden düşürmeň. Nähili bolsa siz üçin nähili şo gep birimdany şonu ýetiren adamdan gaty görmeň. Gaýtam şol adama sag bolaýdyň. Sag bolaýdyň şol adama.